Salam dostlar, kanala hoş geldiniz. Şu motoru taşırtı işlep duran oğlum bir dakika etti. Kara oğan fekon bagajı fekonum neyle yüzörlük divitil jıqsı iken ne bagajına selli orijinal bagaj ne ırdığına giyen motor adrak deyip oydan gıledim tozanmadır ne motorun yağdayım zakatlar yeni 3 motor zakat var netibelerinin motor örek mi zapçat gerek mi Bahadır elektr vakadan havarlaşıp bileniz ne kalon kotayım mı zaten şu an 40 kilometre geçtim öyün örtmeni var in öyün örtüp verdiydi öyle ne motorun yağdayı gerek olsa havarlaşıp bileniz hem de işlep durandır Favorat negi hem de işlep dur alana netibesin alana verene kanalı başka videoda gelip durur netip olsa görüşler dağıtlar bizi bilen kalın motor zapçat gerek olsa motor gerek olsa numarım badır imoda varlaş bileniz numardan can etsen elime çıktır WhatsApp Telegram TikTok Instagram haytıydım girin Salam dostlar kanala hoş geldiniz yeni tez çıktırma oğan fekonumuz bagaj fekonum neyse Küldük fekon devitil kuşlu bagajda orijinal ırdığına giyen bagaj savazı motoru söz yok ne de frafka dağıtımın ne 27 kilometre üstü kalın koma iPhone Macigar hemmedat badır hemmedat kak balojin işleptu Tadeci motor Bağadan fekonun Yavram neldir fek oğanın ödürami Pişimim yetmiyor ne Hayt gel ver Pişim Tekerem İran yaşı Baha 19 manat oňşulýar. Fekorlar 16 manat 80 milyon. Fekorlar 80 milyon. Boğarlar 90 mäşär boldy. Gerek bolsa zakada çykartdyrandyr. Oğa fekon beýlik abişin fekon 80 milyon. Gyzyl gara gök renkde tapawut ýok. Emmeliyet hemmedat goýulan ýylarına silene sıra goýulandyr. Ýani sedeniyem Arvekon King'den geli orijinal kojalarına sile diskalarına sile orijinal diskini gerek olsa aralaş bileniz zakada çıkartuz fekon gerek diýseniz 80 milyon 16 manat Münýala oğan fekon diýseniz 90 mäş ortalyk dewitilde oýnýar da 200'lük dewitil. 200'lük dewitiller 92 milyon zat bolýar. 150'likler 90 milyon zat, 3 milyon zat tapawut edi. Gerek bolsa habarlaşyp bileňiz. Nomerda imo WhatsApp emmet işläpdi. Ahda olun laýyk bolun. Näzip bolsa kanaly video gelip durur. Başga da ne tiýlik rüşnoý öňnäki hemmedat işlendir. Kanaly video gelip durur. Görüşem torap. Jaňa ýazdyňyz, görüşem goýarys. Näzip bolsa
Şurada bırak motor tuğda bilen eldegen aktın ne dip bolsa öňümizde kış bolan soň görüşler gelir. Kış bilen görüş görüp ýetýäriň. 3-4 günden bir görüş goýup durar ne dip bolsa. Bir saatlyk. Mene geledek program Jixi King orijinal goýuşlyň görnüşi. Elektron diýen elektrony moýup bolýandyr. Torpedany bakada göre. Buna keltirama çeli özünki az sürüp getirende batgarak boldy. Şu wagt ýol düşdi. Motorun çykany 2 gün olup bary. Moda ağırlaş bilýäňiz gerek bolsa. Sağ olun. Dostlar bunday. Bir otlyny. Melat kak projeny işletdi. Agar açarnym tokup atlaryny işlet görkezde. Kapat açaryndan aýrylmadyk goý. Ene power adam işletdi. Ana bezinde açıyorum malandır. Mayıs kalan kodum işlettiğini. The Bluetooth device is ready to pair. Power off. Bluetooth'um çatıp oluyor. Yine sıra koyulandır verilen. Görünüyor mu da? Akşamda o görünüyor nedir? Asıl sıra akşamda o uyanıyor. Ne? Leysat koyuldu ne? Ne dağılım bileyişin var? Ne da işlettim motorum. Mesele yok. Dostlar leyetlen görünüşü netmini täze ýyl padarkalar maşyny bilen bilen. İçinde şokoladlan görünüşü var. Nemini ýaly sneakers zatly görünüşem. Mini ýaly leyetler paryň içine bolýan. Nemini ýaly görünüşler bardyr. Ne leyetlen görünüşler bardyr. Gelip dur tapçatlar ne diýitler. Ne diskler guşly ekon. Ne ýaly gapdara goýulan leyetler hem marga dedi. Gelmeleýän guşlar ne bir güt. Atlar gelip dururlar. Ne baklar hemme dağıtlar ba. Salam dostlar, kanala hoş geldiniz. Ne täze de çyk durun. Ne ýaban ramy. Zavos goýaly çykarlan hemme dady. Diýitlem ikilik küýlügem neler. Hemme dady orijinal dağıtlardan leýetlere şerli hemme dady oturdulan. Taýyn ýagdaýda. Baha 20.000 manat. Oňuşuk ba ýetiniň nomeryny belläp geçirin. Özüňiz habarlaş görürsiňiz. Men motoryň ýagdaýy. Pirworum elektronny. Elektronny goýulan. Näder kulşytryny görkezden dokman kulşytry. Dedim öyle. Salonat. Ne bärde telefon goýulan zat ýerler bardyr. Ne? Motor. Hemme dady orijinal zatlardan goýulan şu. Ama satry peredimkan fakama firma. Nöňnäk paryň ödüm içine leyetli gelen par gowsy. Hemme dady kak bolojny işletdi. Awarlaşyp eýetilen baha ýagdaýyny oňuşuk. Näçe oňusy ödüm maňa çekip berdiýdi. Zatlar menden altda zapçaty. Ne motoryň ýagdaýy. Görün. Gerek bolsa awarlaşyp bileňiz. Başga da motorlarda kağıt alıp durandyr. Fekonum 600 oğan fekonum. Şu açığı məktəbə birini satdım.
Az uğradım görkezip geçerim. Fekoni. 82 milyon fekon bakadı. Davaskoy ram nomurlu. Ram nomuru da vardır. Videolukta bitil. Şöyle sattım. Ne yetin nomuruna belli geçerin. Ödünü haberleşirsiniz. Motorun yağdı. Kakbaloj nemmede işlettim.